Pekin Paýhas ummany Magtymly Pragy ýylynda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyny Döwlet Mehmet Azadady Naky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty bilen birlikde sportyň fijital futbol görnüşi boýunça ýurdumyň ýokary goý mekdepleriniň talipleriniň arasynda dostluk oýunlary giňden ýaýbananyrly. Yaşlarda sağlam durmuş ýöle götürmek kemale getirmek uğruna toplumlaryň çäreleri durmuşa geçirmek maksady bilen guralan ýarışlar uly ruhunetlige beslenli. Sport ulgamyna sany tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrmagy, türgenleri taýýarlamak işleriniň ýokary derejede ilmi esasy anyp barmagy, türgenişlerde maglumat ulgamlarynyň we tehnologiýalaryň peýdalanylmagyna giň orun bermegi, ýaşlaryň arasynda soňky döwürlerde sportyň innovasiýon görnüşleriniň meşgullygynyň hasy artmagy bilen her zaman sport ilmleri ösüşleri beslenýär. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň Aşgabat Beden Terbiýe we Sport baradaky baş müdürlüğiniň ýurdumyň judo we karate-do federasiýalarynyň meýnamasyna laýyklykda Aşgabat judo hemde karate-do boýunça açyk çempionaty uly ruhlentligi beslenli. Şeýlede bir ýokary goý mekdebinde futsal boýunça Türkmenistanyň kubu urna ýaryş bilenmenlerde aýratyn gyzyklanma döretdi. Şeýle sport ýarışlary ýaşlar goramasynyň Aşgabat hemde Bagtyarlyk, Köpekdağ, Berkıralyk, Bözmeni tarap geňeşleriniň Türkmen Demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar goramasynyň goramaklarına geçirilip, olara işen käset mahsus boldy.